Men arasda toy tutsam şu zamanı hi peygamberimiz buuşlukta aytmadım ay, aydypdyr peygamberin aydan sözüni aýdyň. İnşallah yine 10 nagadan tamam ederim. El-mutemessik bi sünneti inde fesadi ummeti felehu ecru 100 şehid. Ravahu İbn Battah. Ey jowan dost, gör pikret ikimizin gurrunmyzy. Peygamberimiz mübarek sözlerini aydypdyr. El-mutemessiku bi sünneti. Men sünnetimi tutan adam inde fesadi ummeti, men ummatim darganak zamanının içinde pikirle köfelip, hafatçılıkla köfelip, her kim başagay zamanının içinde o Resulullah'ın sünnetimi arasda toy tutmaktağı deyip lep Resulullah'ın sünneti olsa men arasda tutarım diyen adam yaşına mende şer sünnet bolsun felehu ecru 100 şehid, 100 şehidin sogabı var deyiptir. Peygamberin aydan söz. Şehit kim? Şehit kim? Şehit diyeni dini İslam izzet tapsın deyip, Hudaýyň dini izzet tapsın deyip, zinanasını dul goýup, oglancyklarını yetim goýup, gany feçilip, ölüp galan adama şehit diýeli. 100 ýany şözüre şehidin sogabı var diýipdir Peygamberimiz. Azatmy ey jowan dost, ey mümin jowan aýallygan, ikimizin görrüňemizçi. Peygamberin sözü gözde inde fesadi ummeti. Hudaý bizi unutmady. Hudaý bizi ýatdan çykaranak we Resulullah'ın agzyny berip kıyamata çeli bir kefaýtdirdi. Hudaý aýdýamyny Resulullah'ın agzy bilen ýöne. O hem Resulullah näme diýdi? Men ummatynyň darganak zamanyny sünnetim tutan adam 100 şehidin sogaby bar diýdi. Näme diýip? Şehide gany dökülýe, ölýe galyýe derejesi tamam. Bir derejesini aýdaýyn. Şehidin bir derejesini aytyp bereýin. Zemmiluhum bi kulumihim we dimaihim. Şehidle bir wagt şehit bolupdyr da peýgamberiň zamanyna. Peýgamberimiz näme diýipdir? Şehitleri kanlary bilen, eginmaşlary bilen şodurşyny gömüň, ýumaň diýipdir. Taňky kıyamatda da şodurşyny kanlar çykyp duran ýagdaýyny tursunlar diýipdir. Şehit ýuwulmaýar. Şu kanları şahit bolmaly kıyamatda. Ennam janyň kany bilen hatta kefen näwez edilmeýär, şodur şunu gömülýär. Zemmiluhum bi kulumihim we dimaihim diýipdir Peygamberimiz. Şehitler kanlary bilen, eginmaşy bilen gömüň diýipdir. Şo jürek şehidin 100 şehidin sogaby bar da, ey jowan dost, sen täwil Allah şekefi. Hazreti Zeyd Peygamberimiz saklady, sen dinini sakla. Sen köpläp duran. Kimizde? 100 şehidin sogaby bar diýip Peygamberimize aýdypdyr. Wagt ýene-de muzahama adam näme diýär? Oy sünnet kan, başga sünnetler tutup bermeliler diýär. Şunu men jemiň içinde mescidin mihrabyna aýdýan, şeýitdirip sünneti maskhara etýän adama awwala imanyna habardar bolsun. Ikilençisi ol adama başga sünnetlerde hiç nesip etýän nädir? Ol adam şeriaty oýun tutup etýär. O fakat seni ağlayacak bolup aýdýar. Ol şeytanyň kefi, şeytanyň meňdeş adamyň kefi. Bu sünnet ep berdin da başka sünnet kan tutacak bolsaň diye. Şeýitdirip hiç sünneti tutanak da. Asa sünnet tutanak. Okuyan ay öýlen sünnetini okuyan diyecek. Onu da näme okuyanlygyny öýlenak. Beýdip özümizi anlamaýdyň, dilimizde de habardar bolaýdyň. Başka sünnet kan, bir zat kan diýip hemmenden galamaýdyň. Hazreti Zeyd saklady däm Resulullah jany. Sen men dinimi saklaýdyň, mert bol. Üçüncü ders almaly adamız Resulullah janyň dogasyndan. Hazreti Hadice aýryldy. Gyzlary eline galdy. Kafir Mekkeň kulagasyn. Mekkeň adamlarynyň ızasy bar. Sahabalary azada. Taife gelenni 2 nefer musulman bolmady. 10 ullab aralaryna wala hiç kim musulman bolmady. Ýene-de näme doga etdi ýan gelip. Hudaýa ejid bolýan, Hudaýa elimden zat gelenak, Hudaýa men eýän sennip hiç şikayet edenak, zeýrenak, ay näme boldy? Bolmady kibi, näme Hudaý men bilen beýtýän? Sizre biderek kepler aýtdymy? Ýok. Bu barada bir kefaýdyn o hammetlepden geçeýin. Qiyinçylyk diýäniň, meşaqqat diýäniň, merizlik diýäniň, horluk diýäniň Hudaýa ýakynlyga sebep bolmalydyr. Näinki Hudaý Taaladan daşlyga sebep bolmalydyr. Ulazygymyzda halk etip goýaýly. Merizlik, horluk, qiyinçylyk, dünýäň qiyinçylyklary, ey can Allah men işim asan et diýip ýalbaryp
Hudaý Taala'nın ýanyna izzetimiz derejemiz köpelmege sebep bolmalydyr. Neyinki şikayet edip bu zeyrenip Hudaý Taala'dan daşalmaga sebep bolmaly däldir. Ey kynçylykda ýaşap beren mümin musulman, kynçylygyň günälerini ýuýandyr we kıyamatda derejäňi galdyrýandyr. Gaýymdyr, kıyamatda görersiň derejäňi inşallah.